şuň kaýdylyjak gurrüňi şu mübarek ýerde diýen her kim öz içerisi we her kim başga narahat çekýän, meri saklayan, narahatçylykda erheleýinden zindigisine ya her bir musulmany şu ýejeki gurrüňi eşitdirse bir tarapdan şoňa haýır doga, Hudaý şoňa cennet bersin. Hudaý şoň dünýäsini, ahiretini abad etsin. Eyyub peýgamberiň hormatyna biziň haýır dogamyz şu gurrüň, şu ýaýdylyjak gurrüňi dosi, içerisi bir dert çekip beren, bir mudam narahatçylykda gezip beren ya her bir musulmany eşitdirse Hudaý şoň dünýäsini, ahiretini abad etsin. Guşy bilen eşitdirsin, RAM bilen, flash bilen, CD bilen her jere eşitdirsin. Öýdäýsin. Hudaý şoň dünýäsini, ahiretini abad etsin. Deslapki Allah'ın dostlarının biri Imam Agzamyň zamanynda ulamalyň düktöri diýilýänmiş. Yani derdin bolsa şoňa baryp aýtsaň derman aýtýanmışdyk. Hazreti İbnül Ward diýilýär. İbrahim Edhem ýanyk bir pirleň miri. Ol benne aýdypdyr. Dini İslamda bir gurrun bardyr diýipdir. Bir adam dehret sınja gylyp da, sınja dehret gylyp da mescid cemaate yetişecek diýip öýünden ugrasa, mescide yetip barýaka görýär cemaat namaz okapdyr, öwrülip gelýärler. Erti namazlarda ya ikindi namazlarda bir bolýan ýagdaýda yetişernip ugrapdyr, ohum barýaka mescide ýolla görýär cemaat okapdyr, okypdyr, ýygyny öwrülip gelýär. Wah men cemaatdan galym diýe şoňa da Hudaý iki sogap berjek diýipdir. Bira cemaata yetişerliginiň sogaby, wah men cemaatdan galym diýip bir gynanýa, şu gynalýanligini de artykmaş sogap berjek diýipdir. Şide şoňa bir gaýgy da, bir narahatçylyk, bir gynanmaň, narahatçylygyň, gaýgyň Allahyň ýanynda en kadar şu ýerde de şähet dedi, Allah şoňa sogap padaş berjek da. Cemaata niyetine yetişmek bady, ona bir sogabyny berjek. Waq yetişip bilmedim diýip ýüregine bir agramjyk düşýär, şoňa da artykmaş sogap beriljek diýipdir. Narahatçylyk, gynanma, gaýgy ki Hudaýy ýada salsa, şodur şu derecedir. Dinleň. Qala İbrahim ibn Adham qaddasallahu taala sirruhu şerif. Allah'ın dostu İbrahim Edhem aýdypdyr. İki tüýsli narahatçylyk bardyr diýipdir. İki tüýsli gaýgy bardyr diýipdir. Bir gaýgy, bir narahatçylyk adamyň kıyamatyna derecedir, sogapdyr. Bir gaýgy we ahiretin zererinedir diýipdir. Günahyň üstünde, haramyň üstünde, Hudaýyň söýmeýän zatynyň üstünde gama gossa üýüp, günahň ýüzünden narahatçylyk çekse, bir ahiretine zererdir diýipdir. Şu günaha yetişecek bolup, gaýgy bilen, gam bilen üstüne barýa, narahat bolup, şu günaha yetişecek bolup, şu harama yetişecek bolup, bolarmy, bolmazmy diýip, bir günah, bir ahiretini ýakýar. Emma bir gaýgy we ahiretde maňa ulukon bir tesbihanan ýaly, ýok, umra giden ýaly, kan arada tutan ýaly, derejesini galdyrýar. Huznun laka we huznun aleyka. Bir gaýgy we sen sogabyň artdyrýar. Bir gaýgy we günaň artdyrýar. Sogabyň artdyrýan gaýgylardan halal çörek tapmak. Gülýaly jowan oglan gije günni ya öýlenipdir ya öýlenjek bolýar. Şumdan gaýgysy men näme işe gireýin diýip bäda. Her işe de giripdir özü, halal çöregim bolsun diýip. Öz owasyna gaýgy etýäşin men bir gowy işe gireýin, halal çörekli bolaýyn diýip. Ey gülale ýaşaglarlar, şu gaýgysy kıyamet derejesi daşyň. Şu gaýgysy dert çekip duşlaglan. Şuna zor şu gaýgy ýüregine, her gaýgy ýüregine düşenne şuna sogap ýadylypdy da. O näme diýip sogap ýadylýar? Maňa her gaýgy ýadyna düşenne, waq jan Hudaý bir gowy ýerden maňa bir iş köplense da diýer. İstihdami bolsun, kargary bolsun, kargahy bolsun, karhana bolsun, bir halal ýerden bir çöregim çykarp durýyn diýip. Ya misafirat gurbat çekýär. Oglum şoğun ep berip bir ýurtlara gaşyn çykyp gitýär. Ýüreginde bir agranma, beýle baran ýerinde bir gowy iş tapylarmy, tapylmazmy?
Oğlun uşağın içerisine ayarlığını enatasını koyup var ya, baran yerine iş tafılsa da şuna altın tafın yanına koş. İnni zahmet çekip işlemeli, horlanmalı ha. Oğlum beyli kadı oğlun uşağından bir daşlık yüreğini bir tir çektiriye, yüreğini bir kat çektirdi, zor ağram düşüye. Ey cemaat, kıyamet derece kaygı diyerler şuna adına. Müslümanın kaygısı olur diyerler şu. Hudayın yanına boş gitiyamı kadiyamasıllah. Men sesim eşter şu işleptiren oğlunla bir tuvar kargada, karxanalarda, öz yurdumuzda ve harışta uyuşup dinleyerler diye şimdi verek tefsiri. Din taraftan Allah için aytyan şu işlep verirleri, tamam gidip görüşleri Allah'ın yanına ibadet hesap oluyordu. Näme dip dert çekiyor. Erti bilen işe gidenlerini öğlençeli oğlan uşağı öyde gözleşipti. Erti bilen işe gidenini akşama çelihi akşam olmadı. Dedem doğanım ecem haçam geliyor deyip işten gelir deyip gözleşipti. 2 ay 3 aydan gelmeli gözleşip durmalı. Şudur şu dert çekmek ve şudur şu Allah'ın yanına ibadette. O tadı var fakirinin kaygısı, zinanası enesi bilen onşor mu onşmaz mı? Zinanası ayarlığınları bilen onşor mu onşmaz mı? Bu artıkmaz kaygı mı artıkmaz sokağıda. Öz eline de fakirin. Yüreğinde bir dert var, narahatçılık var. Eyyub peygamberin derdinin guşelerinden naşıla. Eyyub peygamber sabırlı oluptur, padaş yadılıya soğap yadılıptır derecesi olaqanna. Şu dert çekip verilin de kıyamet gün inşallah Allah şolara padaş verir ve derecelerde olaqanna şolun. Hudayi yadı salk kesteli. Can Hudayi belkem içeriğim sağaman bolsun. Can Hudayi içeriğim özün içeriğime yoldaş bol. Hudaya özün içeriğimin yarı olup bir yurtlarda gidip birin yerlerine. Ya şu öz ovasında da olsun. Onun üstüne de bir çofor fakirin kaygısı işlep pul uğradın getirse şunu da indi zinanası razı olur mu bulmaz mı fakiri artıkmaz kaygıda. Kıyamet derecesi da şun. Fakir hoş olup geliyor yanık geliyor da. Hoş olup geliyor yönü yanık geliyor da. İçerisini şunun güldürüp bilir mi güldürüp bilmez mi deyip. Can Hudaya'yı deyip bir her dert çekenini Hudaya'ya da salıyor. Ra'al İmamul Evza'i İbrahim ibn Adham Kuddise sirruhuma ve ala unuqihi hizmetu hatab. İmam-ı Ehli Şam, İmam Evza'i Şam tarafın büyük imamı İmam Ebu Hanife yalı büyük adam İbrahim etemi örüptür. Boyununu bir çığım odun alıp götürüp barıyanmıştı. Şu odun satıp pul çıkarıyanmıştı İbrahim ettim. İmam Evza'i İmam Ebu Hanife yalı adam İbrahim ibn Edhem'i örüptür. Boyununu bir çığım tanıp bilen tanıp odun alıp barıyanmış. Ohum İmam Evza'i aydıptır. Ya Eba İshak ila meta hâzâ yakfûnek ihvânuka. Ey İbrahim Edhem deyiptir. Beytirip özüne ağram salmasan da bolacak deyiptir diyorunda dostluğun doğullun ma sene bir tikit çörüçük bilen sucad etsen özüne ağram salp verme deyiptir. İşin idinne geziyen, işleyen oğlalla Allah için size savgattır ha şu görürünler. İbrahim Edhem name deyiptir. Fakale da'ni men vurma haber etme deyiptir. Men eşittim deyiptir. Dinini bir görürün ma. من وقف موقف الذلة في طلب الحلال وجبت له الجنة. Men din ulamalarının eşittim dini İslam'da bir görürünme çörek çıkaracak deyip bir horluk görse şuna cennet vacip bollu deyip eşittim deyiptir. Çörek çıkaracak halal çöreğim olsun deyip horluk görse şuna cennet vacip bollu deyiptir. Bir işlemen görürünü yo işlemen görüründe dert çekmen görürünü. Eyyub peygamberin derdinin üstünden çoğuyan alımlar şıla. Bu tadı enatasını kaygı, bu tadı ayarlıqlarını kaygı, öylünün multu içerisine kaygı. O tadı ki işe yesi pulun sağaman verir mi vermez mi bir kaygı. Her kaygı üstüne, her kaygı, bu tadı ki de beyleki işlep verenle, her kaygı yadına çık. Can Huday özün arkası ol, Can Huday özün yuarı ol, Can Huday özün yoldaşı ol. Hudaya özün kuvvet bir şey. Hudaya, ey Can Huday özün arkası ol, ey Can Huday deyip tu. Hança derecesi kalp var ya da Allah'ın yanına. Yine bir vururun namiden molli. İşlep verin, ırsqılın idinne.
horluk çekip yüreğinden kaygı geçe, yani tiki açıklap ayttık da. Yine bir toforu var. Bularni doğru Eyyub peygamberin özü ýaly adamlar. Çağası doğupdur dertliler. Ina tavalip düktür. O taada bir ahun madisele teverrik ay şoňa dem saldyrmana kideyli. Falan ýerde bir daýaw düktür ay oňa götürüp kideyli. Gije günni pikirleri kaygıları şu. Hey can Hudaý belkim şe sebep bolsun. Hudaý can belkim sebep bolsun. Şodur şu derece, şodur şu kaygı, şodur şu kıyamet derece Eyyub peygamberin derecelerinden naş. Özümüz gözümüz bilen görenimiz var. Marizler sorap ayadet etmeye varamızda. Bir öýe bardyk. Kayjan bir ştada merizimiz var. Öýüň bir köşesinde dede ýaty, öýüň bir köşesinde ogul ýaty. 20 ýyl ber, 30 ýyl ber ýatylar. Oğlum dede de ogulla yanımızda oti. Hudaýa köp şükür, Kayjan Hudaýa şükür etýäsipdi. İnşallah işte Nebi Ekrem bulardan çürüm ayyan sözünü eşittirin. Öýüň köşesinde dede de, o köşesinde ogullu. Niçe yerlerik meri sorama vardık. Öýüň bir köşesinde öýüň erkegi ýaty. Öýüň bir köşesinde öýüň hileyi ýaty. İkisi de meri ýaty. İkisiniň de agzyndan Hudaýa şükür diýip otýlar. Jan Hudaý özüň ýarymyz bol, imandan aýyrma diýip durlar. Her şu otokdan çıkamızda gürrüňet ýetdi. Bular nagat imanly adamlar diýip. Yıllar geçipdir yatılar şeydi. Bir yerik bardık. Ene şodur şu dert. Bir çağanı saklapdı. Enen derdi onun yanına işletti. İkisi de bir öýüň içinde. Gendaçı elhamdülillah. Hudaý Taala şolary kıyamatda derece berjek. İşte Nebi Ekrem'in derman sözüne aýdyn. Agzayarlygymyzyň hatyrasyna şo merizliň kıyamatda berjek derejelerinden şolun bir göz gıýygy bizim üstümize de düşe bersin. İlahi amin. Bir ne derece düşmeli bu adamlar. Bir meriz sorama bardyk bir wagt her hili ikisi de ýatdy. Neçe ýyl bäri? Bir öýe bardyk bir wagt ya iki ayarlagan ya enegil aslında aklım bir formula narahat boldum. Kim bile diýmäge dilim barmady. Doğa okyp Hudaý size kuwat bersin diýip gaýtdyk. Eyyub peygamber ýanyk bendeler şola. Eyyub peygamberin kıssasyny aýdakana geçeýliň boldumy hamşa? Ya bolmady. Ahirler gije günni gelen adamın ýanynda Hudaýa şükür diýip otýlar. Ay bada bizde ýatýsa diýene bilen imanlaryny Allah Azze Celal elimizden gelýän zatda Eyyub peygamberin hormatyna şu bendelere kuwat bersin, yeňillik bersin, sakinet bersin, kıyamet derecelerini ulukan etsin. Bir adam merizleye, sarqawleye, dert düşye. Peygambercan Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar. Eýamiz Allah Taala iki fereşteni şoň öýüni berýär, mariziň baş ucuna oturýarlar şo fereşteler diýär. Şo fereştelerin işişi fakat dinläp durýarlar. Şular soramana gelýän adamlara şu mariz näme diýär, şu dertli adam näme diýär. Bir de her kim soramana gelse, ay mena şu derdim ma, Hudaýa şükür diýip, zor şu kifayet diýär, Allah'a şükür diýär. Hudaýdan razy diýär. Hudaýdan gelen gülüň ýysywa diýip diýär. Allah'dan gelen sowgatdyr da diýär. Fereşteler asmana hoş bolup, ol derman kepleri alyp gitjekler. Hudaý Taala aýtjak, periştelem şayet bolun, şibendelem öllü cennete girecekler. Hesapda yok, kitapda yok diýip aýtjaklar. Aleyya in ana tawaffaytu an udkhilahu al-janna al-hadith sahih rawahu ibn Şahin fi at-targhib. Şöyle öllü cennete girecek diýip şayet bolun diýjek diýär. Mudam narahatçylyk, pakirlik, gelinleri bolsun, kyzlary bolsun, oglallary bolsun, toýak istelik gaýgy, ýasak istelik gaýgy, bazara istelik gaýgy. Hey can Hudaý can Hudaý özüň kuwat ber. Dillerinde şu bada. Dilinde şu gurrunlar bar. Näme gurrun? Allah'ını zikretmek bar. Hança Allah'ın ýandaşylyň dereceleri olakanlar. İki jowan oglan ýanymyza gelipdi. Eýamiz Allah Azze Celal oňa şahitdir. İkisi de yanımızda oturup başka her gaýsy da başka ýurtdan türkmen oglanlardan, ikisi de jowan oglanlardan. Pakirler ikisi her gaýsynyň derdi de başka. İçine sığdyrmany hiç kime aýtma men görürüňmi. Dükdöre de derdim aýdyp bilemek, bir derdim ma ölünçämde menden aýrylmaýar şu dert. Men häzir özüm öýlene makdem ahunjan diýip näme deýin diýip aglapdy.
Ve Hudaýa da men şu ýagdaýda şükür etýän niptu. Eyyub peýgamberin derejelerinden benden üstüne goýuljagdy. Nebi Ekrem Resulullah Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Oğul gyzyna, erheleyine, ırsgalyna, ýa merizçiligine gaýgy diýip zol Hudaý can Hudaý özüň can Hudaý gurbanyň bolayyn Rabbim Allah can Hudaý diýip ölüp gidipdirler. Mahşer meýdanyna şol adamlary üýşürip bir ýerde goýjaklar. Hesap kitap da ýok. Hen bilen namalary sagdan gelermi kam, sollan gelermi kam, büýürüň ýok. Üstlerine bir derece ýagjak. Besbelli bula cennete şodurşuna giyir vermeli kafina açın diyilecek. Şonu beyleki dert çekmedik adamlar, kaygı görmedik, narahatçılık görmedikler aytacak. Hay bizim dünyada şu yaşayışımızda qayçı bilen bizim ennam canımız, etimiz, sünkümüz doğrumça edilip dert çeken bolsak da biz de diyeceklerdi. Kıyım doğrumça edilip biz de dünyada dert çekip geçen bolsak da narahatçılıkkan gören bolsak da diyecekler şu ýagdaýy görellerine. Ya bir tofornyň gaýgysy oglanyň şoklarynyň indi ululup bar ya oglallary ya 4-5 ýaşynda ya 8 ýaşynda ya 10-5 ýaşynda ya 20 ýaş. Bizim ewladymyz, gyýdymyz, oglumyz namazly bolsa da diýip giýje günni gaýgyda. Bir bolar bolmadyrak dost bilen, boýdaş bilen çykyp gitdi. Däde ene ýüregi tir çekýärdi. Däde eneň ýüregi hat çek galýada, qymmul galýada. Bir näme gün ot kököjügi belde can Hudaý özüň diýip galýa ýigini kıyamet derejede aşy. Kıyamet derejede ýerleşiň adyna. Ya aýallygyny gaýgat ýa. Aýallygynyň özüniň bir imanyny ýaşap gezmegi we izdivajy. Ya öz gyzyny bir gowy edipli, hayaly, imanly adam bolup ululsun, we bir imanly adama da sataşa görsin diýip giýjegini gaýgasy şoda. Zol ýüreginden asylyp duda. Şu gaýgy her gezekde can Hudaý gelinini gaýgat diýär, ogluny gaýgat diýär. Bir şolar sagaman bir oňşyk gede görsin, şolar Hudaý çagyryp gede görsin. Zol gaýgyda musulmanyň başyna bada kıyamet derecede aşy. Şu her gezek can Hudaý diýipdi. Ya dädesini gaýgat, enesini gaýgat diýär. 25-30 ýaşynda gyz ýa geller we aglap zeň urýarlar. Ahunjan enemiz günäň içinde geçipdi, biz elimizden näme gelýär diýip aýtýarlar. Ýanyp Allahdan dilep dula, can Hudaý enemiz tobe etsin diýip. Şi gyzla şoğlalla eneler dädeleri bir namazly bolsun diýip ýanyp geçipdi. Eyyub peýgamberiň derejelerinden bir derece görjek adamlarda. Näme zol Hudaý çagyryp dula, zol gaýgyda. Toyog istele gaýgy, ýa-se iste gaýgy, mereka iste gaýgy. Halk gülüweti bir içinden halk keyfeti gülýär diýe. Men içimden gülüp bilemek diýip ýan-ýa. Allah Taala on görüweti we bilweti. We senin gowbil ýa Hudaý Taala. Eýamizda. We sen ýüregiň eteginden hey can Hudaýy diýen hança gallyda asmana gaşy. Hança ulullyda. Derdi dostum çeker diýerleri şe. Hudaýyň dosty şol adamlar. Ya günah odal qawjam işdik inni günaha giripdir. Giýje unnit gaýgysy daş. Ärim tobe etsin, lenanan tobe etsin, şu gellejem qawja etsin. Ene dädem bir tobe etsin, şu haram içkisin bir aýyrsyn. Fakir mydam gaýgyda. Bir dek etsin, bir dogry etsin, mydam gaýgyda fakira. Musulmana bazatçy. Şu gaýgysy da tesbihler tanamadan kan ibadetlerden öwde we kıyamatda şunu öwesalýarda. Ya yankı vurduğunda da izdivaç. Oğlu kaygıda. Oğlu kaygı. Şuna vurdu. Hemen bir imanlı gelin sataşsa. Toy bolýa kaygıdaşın içi yüreği yanıgılla. Oğlu konu adam var toy tutu eti. Yüreği narahatta şu oğlunun zinanası. Gelini bir imanlı, abreyli, izzetli olsun. Öylünüptür, toy tamam oluptur. Yüreği hadirdi kaygı. Can Hudaý özün arka ol. Can Hudaý bir sağaman imanlı yaşasılla deyiptu. Şuna adını Eyyub peýgamberin derejelerinden diýerler. Eşitensiniz İbn Sirin bir adam geçipdir. Bir adam İmam Azam Ebu Hanife'den bir önçärek geçipdir 30 ýyllary. Imam Azam Ebu Hanife ýaly mujtehitmiş, beýik alim adammış, dağmış. Eşitensiniz İbn Sirin diş yormany öktü diýip. On gurrungyny girmeýin.
bir dünýeden ötüpdir. Muň dostu varmış. Yüreğine agram düşüp, şu dostum bir din adamsa dünýeden geçip, ıskından kaçıp, kan merid bolup yatıpdır. Aham bir gün aýdypdyr, dostumy öten akşam dişimde gördüm diýipdir. İbn Sirin'i gördüm, cennette bir kasrın içinde oturuyor. Vakt dostum İbn Sirin, yüreğim caylaşat da, yüreğim buğdiyalı oladı da, o yerde göradım da deydim. Hani İmam Hasan yerde deyip aytdım. Nebi-i Ekrem'in aktığı İmam Hasan ne ha? Başka bir Hasan-ı Basri deyip biri geçiptir. Onunla ola aytti. 70 derece menden yukarıda deyip aytti. O men dostumdan soradım. Biz hem adamla sen ibadetin ondan kan, sen ilmin ondan kan, sen ondan derecen yukarı deyip biz hesap etdiýädik. O näme sebepten derecesi yukarı boldy deyip soradyk. Onunla ol cevap berdi, on menden gaýgysy kanny. Şoň menen 70 derece menden yukarıda boldy diýip aýtdy. Qala zalika bituli huzni, gaýgysy kantdy diýipdir. Gaýgysy kan bol Hudaý kan çağırýardy diýipdir. Can Hudaý gaýgy maňsat. Can Hudaý şu müşkül maňsat. Can Hudaý kıyamet derece. Can Hudaý hesap kitabım. Can Hudaý kabrda rahat yatmam. Can Hudaý ya ogly dünýeden ötüpdir. Her ýadyna düşýär. Can Hudaý oglarynyň dostlaryny görýär, ýüregi ýanyp geçýär. Ya öýü bar ya yer boş, ýüregi ýanyp geçýär. Can Hudaý hiç näşkürlik dedenak, imanyny kamil şükrüň de etebinne, emma her bir ýüregi agyryp, ýüregi tiq çykyp, ýüregi ýanyp geçende bir Hudaý çağırýar. Hudaý çağırýarlygynyň ýanyňky dinanasynyň da habary ýok. Ýöne yüreginden Rabbim Allah, Rabbim Allah, Rabbim Allah diye honça asmanlara uçurdu da. Bir dädäni, bir enäni, bir dogany, bir äri, bir heleyi we her gaýsy bolsun. Müň derecesi ola gonmaly, müň gaýgysy kantdy diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Eşeddün nasi bela'an el-enbiya thumma es-salihun thumma el-amsal fel-amsal. Ey ummatym diýipdir. Iň gaýgysy kan, iň kan dert çekýärler peýgamberlerdir diýipdir. Iň kan dert çekýän idi hükmen namjany dertli bolmak däl ha. Ýa-ni döregöy dertlerden sanadyk. Heleý gaýgy, denanasy gaýgy. Nuh peýgamber heleý kafirmişdik. Mudam gaýgyda öýünde bir ijabada. Iň bärsi bir uly gaýgysynyň biride. Peýgamberimiz aýdypdyr, ey ummatym diýipdir. Iň derdin kanzy, iň gaýgyň kanzyny peýgamberler çekdi diýipdir. Lut peýgamber heleý kafirmişdik. Musa peýgamber şol beni İsrail'in gaýgysy öz ýerine. Emma bir gün Qarun ýani bir Allah uran bir denanak bir qyda kan altyn mereýin diýipdir. Sen bir märekan içinde Musa peýgamber utandyr. Bagşlaň aýtýan şu jemiň içinde märekan içinde aýt Musa meň menen zina etdi diýip boýnar diýipdir. Engat Musa peýgamber agyr düşüpdir şu görüň. Musa peýgamber görüň toqa biri ya Qarun turup zina sana da haram dämi diýipdir. Hawa diýipdir. Onda näme palanyň iz bilen sen zina etdiň diýip aýdypdyrlar. Musa peýgamber gaty dargypdyr, ýüregine agramlar düşüpdir da. Bu görüňi açyk ýylyn Allah köklen wagtynda aýdyryn. Iň dertken çekýärler Allah'nyň dostlary peýgamberlerdir. Ondan soňra kim? Yani olary wara adanrak az dert çekýän. Summa salihun. Hudaýyň musulman salih bendeleri, ewliya adamlar. Ondan soň sada musulmanlaryň gaýgysy kan. Ondan soň bagşlaň bir fasyk musulmanyň gaýgysy bar. Ondan çirim pirler aýdypdyr. Allah Taala'ň dostlary aýdypdyrlar. Şu peýgamberiň sözünden çykaryp. Dinleň. Eger peýgamberliň biriniň derdini bir ewliýalyň biriniň üstüne ýükleseler, şol Hudaýyň dosty ewliýa adam bir lehze tahammül etip bilmän öler diýipdirler. Ondan soň ewliýa adamlaryň derdini, Hudaýyň dostlarynyň çekýän derdini bir sada musulman adamyň üstüne ýüklense, şu sada musulman bir sagat, bir dagyga, bir lehze götürüp bilmän öler diýipdirler. Bir sadece musulman adamyň çekýän derdini, gaýgysyny, narahatçylygyny bir fasyk, günahkar, ýöne imany we adama ýüklense, şu imany we fasyk adam götürüp bilmän öler diýipdirler. Emma bir musulman mı? İmanı we Allah'a, peýgambere, ýöne günahkar, ulukon günahlarda etýär fasyk adam.
Şoňda özüne görä bir gaýgysy var. Eger şi fasık da bolsa, şu musulmanyň gaýgysyny bir kafir adamyň üstüne ýükleseň, kafir götürüp bilmän öler diýip aýtýar. Eştensiňiz, ondan çyrym Hudaýyň dostlary aýdýar, dinleň. Ey musulmanlar dinleň. Hele erkek hatta günahın içinde qark da bolsa dinlesin. Hudaýyň dostlary, ewliýalar aýdypdyrlar. Bir fasık, bir günahkar, mydam günah edipbe, ýöne ýüreginde iman Allah ba. Şol fasık günahkaryň nurunyň üstünden perdäni aýyrsalar, görür dipdir. Özü bilen göňüň arasynda bir ulukon nur ba. Ol imany kamil arasyna gidip bilen musulmanyň nuruny gurrun etip berme dipdirler. Ol imany kamil musulmanyň nuruny häzir gurrun etip berme dipdirler. Şon imany wa Allahdan şoň üstüne bir nur häzir makan du dipdirler. Ol fakat tövbe etsin we Allah azza celal on tövbesyne hoş boljak. Ey cemaatler, musulman adam cenneti girini awwalin aýtjak kefi näme bolmaly? Allah azza celal hemmamda şo nasip etsin. Amin. أولين يتشكفش الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن أيغن بسب أور أردمن هولغب در وجنة جيردي Hudaýa şükür menden gaýga aýrylan diyecekdi. Awwelin aýtjak daş. Saga ýagny oklap, sol ardymyny oklamany howlugyp, o sol ardyny oklady. Elhamdülillahillazi azhaba annal hazan. Hudaýa şükür menden inni gaýga aýryly diyecekdi. Cennete giren adamyň awwelin aýtjak kelemesi aşa. Allah azza ve celal hazır nazır kepleýäniň işdiýärleriniň niýetlerini çeli bilýän eýämiz. Subhanakallahumma ve bihamdik bolan Allah azza ve celal hemmemiziň müşkilimiz aňsat edip Eyyub peýgamberiň nurundan üstümize ýagdyryp kıyamet gün Eyyub peýgamber bilen mehabbet bilen gollaşmak nasip etsin. Allah'dan dilemek wezifamizdir. Hudaýa bizi derde salma dip, Hudaýa bizi müşkillere salma dip, kıyınçylykda da Allah'ın çağırıp durmak da wezifamizdir. Allah azza ve celal müşkillerinizi aňsat etsin, yürekleriniz giň etsin, hem dünya hem ahiretine de abad etsin.